Salam mehmandy bollar. Ýene bir sagatdan Türkiýe wagty bilen saat 14, ýani gündüz 2-de Türkmenim kanalynda aktivist Oraz çykyş edýär. Şoň üçin hemmeleri şu göni ýaýlymyna çagyrýar. Bilşiňiz ýaly aktivist Oraz rozgilli çölük köp balkdan ýary ýokdy. Orada özüňizi gyzyklandyrýan soraglary sorap bilersiňiz. Oň daşyndan hem Orazyň aýtjak möhüm zatlary bar, onu möhkman dinle. Öz söz göjüňizden geçiriň, baha beriň, paýlaşyň, ýaýradyň, gollaň, kabul.